Türkmenistanyň, Özbegistanyň we Garagylpakstan Respublikasynyň halk artisti Bamrat Hamdamow 84 ýaşynda aradan çykdy. Bamrat Hamdamow 1940-njy ýylda Lewap vilayetinde dünýä indi. Ol orta mektebi gutarandan soň kran operatorlaryny taýýarlayan gysga okuw kursyny tamamlap, gurulşyk işlerini etdi. Ýöne aýdym aýtmak halaýanlygy sebäpli ilki Hind aýdymlaryny aýtdy we şol döwürler Kamiljan Atanýazowyň ansamblynda işledi. Bamrat Hamdamow esasan 4 dilde halk aýdymlaryny ýerine ýetirdi. Türkmen, özbek, täjik we hindi. Ol aýdymsaz sunugatynyň nusgaw ustady we muallimi. Dostluk ordeniniň eýesi. Bamrat Hamdamow türkmen we özbek milli aýdymsaz sunugatynyň ösmegine epetli goşant goşdy. Ölmez ýetmez eserler döretdi we tomoşaçylaryň söýgüsini gazandy. Hususan kim eken? Diwana bollum, Lewabyma saýadyň ýaly aýdymlary halkyň ýüregine münasip orna ýeledi. Goý merhumyň jaýy cennet, ýatan ýeri ýagty bolsun.